Gazanyň vitse-prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň wekilini mehirli mübareklep, Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň arasyny köp ýyllaryň dowamyna ýoly goýulan hyzmatdaşyň netijeligini hemde ähmiýetini beledi. Şeýle hem Oguljahan Atabaýewa ýurdumyz bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň arasyna hyzmatdaşy putulanyrmagy goşýan şahsy goşundy üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň adyndan minnetdarlyk bildirdi. Narina Sakyan doşmagy dörülen mümkinçilik üçün hoşaýlyk bildirip Birleşen Milletler Guramasy bilen Türkmenistanyň arasyna hyzmatdaşygy ösürmek ugruna hormatly prezidentimiň hemde Gahrman Arkadamyň taýsy tagallalarynyň ähmiýetini bellidi we Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň netijeli başlangyçlaryny mundan beýlekde gurulajakdygyny aýtdy. Atabaýewa Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň wekilhanasynyň ýurdumyň durmuş ykdysat durmuşynyň möhüm ugurlaryny ölçüne alýan onurça bilelikdäki taýtlamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilendigini bellädi. Munyň özi durnukly ösüş maksatlaryny ilerletmäge ýardam berýär. Şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň her bir ýurduň öz borçly aýratynlyklaryny göz öňünde tutýan ýurt boýunça maksatnamalarynyň ähmiýeti bellenildi. Biziň haýr sahabat gadnamyda üçin bu strategiýanyň çägini jemgyýetiň abadançylygyny ýokurlandyrmak, saglyk goraýyş hemde durmuş goruglylygy ulgamlaryny pogtolandyrmak ýaly ugurlar aýratyn urna eýidir diýip Atabaýewa bellidi. Oguljahan Atabaýewa Gazanyň alparyan ýeşi barada aýdyp, ilkinji nowatda howanarlyga mätäç çaglary hemme taraplaýyn lukmançylyk hemde durmuş hyzmatlarynyň amala aşylýanyny bellidi. Nagtarşy ýaly geçen ýyllaryň dowamyna Gazanyň ferişdalarynyň hasabyna ýüzlerçe durly lukmançylyk operasiýalary geçirilip, çaglaryň saglygy dikeldirildi. Hanım Narina Sakyan Gazanyň alparyan ýeşlerine ýokary baha berip, çaglar goramakda bir näçe ýeşleriň durmuşa geçirilendigini bellidi we halkara Gazanyň ählumumy öňe sürýän başlangyçlaryny gollaýanyny aýtdy. Şeýle-de bu urda netijeli hyzmatdaşygy alparmaga hem ýaşa taýýardygyny aýtdy. Gazanyň vitse-prezidenti UNICEF-iň Türkmenistanyň wekilhanasy bilen hem ýakyn gatnaşyklaryň saklanylýanyny, geçen ýylyň dekabr aýyny gol çekilen ähnamanyň esasyny häzirki wagtda hyzmatdaşyň ýeşiň etdirilýänini aýtdy. Doşuň ahyryna Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çaglary hemaýet bermek boýunça haýr sahabat gadnasynyň beçeş işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýewa hemde Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň hem ýeşilik wekili Hanım Narina Sakyan Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyna netijeli hyzmatdaşyň mundan beýlekde ösüriljekdigini ynam bildirip, berek-berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Soňra Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäç çaglary hemaýet bermek boýunça haýr sahabat gadnasynyň beçeş işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýewa bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň adatan daşary we doly ygtyýarly elçisi Seşumeňiň arasyny duşup geçirildi. Oguljahan Atabaýewa diplomaty mehirli mübareklep giň ugurlar boýunça üstünlikli ösürilýän dostlukly türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň häzirki ýokary derejesini bellädi. Natasha ýaly iki halkyň arasyna köp asyrlyk dostlukly gatnaşyklar bu hyzmatdaşlygy hemme taraplaýyn ösürmek üçin berk binýat bolup durýar. Elçi dowuşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşaýlyk bildirip, soňky ýyllarda Hytaý türkmen gatnaşyklarynyň ösürilýändigini, ýokary derejedäki saparlaryň ýygydarly amala aşylýanyny aýtdy hemde şunyň bilen baýlykda şu ýylyň mart aýyna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň Hytaý Halk Respublikasyna amala aşyran dostluk saparynyň ähmiýetini aýtdy. Doşuň dowamyna Atabaýewa geçen ýylyň awgust aýyna haýr sahabat gadnasynyň wekiliýetiniň Pekin şäherine amala aşyran saparynyň ýokary derejede gurulany üçin Hytaý tarapyna ýene bir gezek minnetdarlyk bildirdi. Natasha ýaly saparyň çäklerini Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çaglary hemaýet bermek boýunça haýr sahabat gadnasy bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Sunsinliň adynaky gadnasynyň arasyna özara düşünmek hakyndaky ähnama gol çekildi. Şeýle hem Hytaýyň halk syýasy konsultasiýa geňeşiniň ähli Hytaý komitetiniň başlygynyň ornmasary Shen Yuwei bilen duşup geçirildi. Seşumen Gazanyň vitse-prezidentiniň ýol başlygynyň türkmen wekiliýetiniň Hytaý Halk Respublikasyna amala aşyran saparynyň ähmiýetini bellidi hemde pursatyn peýdalanyp Sunsinliň adynaky Gazanyň başlygy Li Beyniň şeýle hem Hytaýyň halk syýasy konsultasiýa geňeşiniň ähli Hytaý komitetiniň başlygynyň ornmasary Shen Yuwei Oguljahan Atabaýewa mehirli salamyny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Gazanyň vitse-prezidenti hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, şol saparyň dostlugyň we özara düşünmek
ýaşanyň nişanyna öwürlenýäni bellädi. Şeýle hem doşuň dowamyny insanperwer ulgamdaky dialogy giňeltmäň çäklerini şeýle aprel aýynda Pekiniň Hataý Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektorynyň ýol başlygynaky wekiliýetiň Türkmenistana amallaşylan saparynyň ähmiýeti belenildi. Doşuň dowamyna çağlaryň salagyny gorumak ulgamyna hyzmatdaşlygy ösdürmäň geljeki mümkinçiliklerini üns berli. Şunuň bilen baýlykda gaznanyň Hataýly hyzmatdaşlaryň netijeli tekliplerini seretmäge taýýardygy tasdiqlanyldy. Doşuň ahyryny Gurban Berdimuhammedow adynaky howandarlygy metet çağlara himayet bermek boýunça Haýry Sahabat gaznasynyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýew hemde Hataý Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky adatyň daşary we dowul ygtyýarly ilçisi Seýşumin ösüp gelýän ýaş nesliň behwidine hyzmatdaşyň mundan beýlekde üstünlikli ösdüriljekdigine anam bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Sonra Gurban Berdimuhammedow adynaky howandarlygy metet çağlara himayet bermek boýunça Haýry Sahabat gaznasynyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýew Palestina döwletiniň Türkmenistanaky adatyň daşary we dowul ygtyýarly ilçisi Rana Abudejilek bilen duruşuşdy. Gaznanyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti dostlukly ýurdun dowul ygtyýarly wekilini mehirli mübareklep, Türkmenistan Palestina döwleti bilen dostlugyny gatnaşyklaryna möhüm ähmiýet berilýändigini bellädi. Oguljahan Atabaýew Türkmenistanyň ähli parahatçylyk, durnukly ösüş we howpsuzlyk ugruna çykyş edýändigini belläp, bu düşünjeleriň çağlaryň abadançylyk bilen berk baglanşyklydygyny aýtdy. Nagtaşaly Gazna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen döredildi. Gazna çağlara aýratyn howandarlygy metet çağlara lukmançylyk we durmuş hyzmatlaryny bermek bilen bagly işleri alp barýar. Gazanyň ýanyna çağlar tagaldaşda keldiş merkezi hemde inkluziw bilim berýän çağlar bagy hereket edýär. Diplomat Gazanyň alp barýan işiniň şeýlekem ýurdumyň durmuşy geçirýän insanperwer başlangyçlarynyň ähmiýetini bellädi hemde Palestinanyň halkyna Gazan ferişdeläriniň hasabyna iýerilen insanperwer kömek üçin döwlet başlarynda hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň ýurdun ýol başlarynyň adyndan ýene bir gedek hoşallygyny beýan etdi. Şeýlekem ilçe Gazanyň diňe bir Türkmenistanda däl eýsem, bütün dünýäde köp işler alp barýanyny belläp, Gahrman Arkadamyň binýatyny goýan çağlar baradaky siýasatynyň häzirki döwürde hormatly prezidentimiň başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Doşuň dowamyna Atabaýew geçen ýylyň dekabryna Abada milli täýäkçilik zorlugyny häzirki zaman jemgyýetine denanlaryň orny, durnukly ösüşiň behwidine halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahatyň ýeşine gatnaşan üçin ilçe hoşallygyny beýan etdi. Atabaýew Gazanyň halkara derejesindäki insanperwer işlere hem aýratyn üns berýändigini aýdyp, bu işleriň mundan beýlekde dowam ettiriljekdigini aýtdy. Doşuň ahyryny Gurban Berdimuhammedow adynaky howandarlygy metet çağlara himayet bermek boýunça Haýry Sahabat gaznasynyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýew hemde Palestina döwletiniň Türkmenistanaky adatyň daşary we dowul ygtyýarly ilçisi Rana Abudejilek insanperwer ulgamdaky iki taraplyň hyzmatdaşyň mundan beýlekde ösdüriljekdigini anam bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler.